Çağanyň ejesi ýa-da kakasy haýsy halatlarda ata-enelik hukugundan mahrum edilip bilinýärkä. Eýsem çağanyň kakasynyň ýa-da ejesiniň ata-enelik hukuklarynyň mahrum edilmegi üçin haýsy esaslar zerur bolup durýarkä. Ata-enelik hukuklarynyň mahrum edilmeginiň özü haýsy netijelerin ýüze çykmaklygyny getirýärkä. Bunu aýtdy. Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 93-nji maddasyna laýyklykda çağanyň kakasyny ýa-da ejesini ata-enelik hukugundan mahrum etmeklik üçin şu esaslaryň haýsysy hem bolsa biri zerur bolup durýandyr. Birinji, esasly sebäp bolmazdan çağanyň dogulşy bolup geçen saglyk goraýyş idarasyndan ýa-da beýleki idaradan öz çağasyny almakdan ýüzlendirseler. Ýagny çağanyň dogulun saglyk goraýyş idarasyna, hastahanasynda çağa dogurup esasly sebäplere görä taşlanylsa ýa-da çağanyň alınmagyndan ýüzlendirilse. Ikinji, ata-enelik borçlaryny ýerine ýetirmekden ýüzlendirseler ýa-da öz ata-enelik hukuklarynyň hyýanatçylykly peýdalansalar. Başgaça çağanyň kakasy ýa-da ejesi çağalarynyň ahlak terbiyesi, fizik taýdan ötmegi, bilim almagy, jemgyýet üçin peýdaly zähmete taýýarlanmagy barada alada etmese, hemde özleriniň ata-enelik hukuklaryny çağalarynyň bähwitleriniň ziýanyna peýdalansalar. Meselem çağalaryň bilim almagyny, okap öwrenmegini päsgel bermekligi, dilekçilik etmekligi, ırmaklygy, ahlaksyzlyk, jemgyýete ýat bolan bozuk häsiýetli hereketleri etmäge olar çekseler. Üçüncü, çağa ýoğut çemeleşdiler. Oňa fizik we ýa-da psihik zorluk ulansalar. Ýagny çağalara fizik ýa-da ruh taýdan zor salsalar. Terbiýelemekde we saklamakda ýol berilmesiz usullar ulansalar. Çağalaryň adamçylyk mertebesini pesetseler we şoňa meňdeş başga ýagdaýlar. Dördüncü, özleriniň ahlaksyz hereketleri bilen çağa ziýanly täsir etseler. Başgaça jemgyýetçilik ahlak kaýdalaryna garşy gönüktirilen hereketler çağalaryň gatnaşmaklygyny we ýa-da olaryň barlygyny amala aşyrsalar. Mysal üçin, çağalar bilen bile ýaşaýan öýüne çağalarynyň barlygyny olaryň ejeti jelepçilik bilen meşgulandyr. Maşgala bolup ýaşaýan öýde jelepxanalar gurnusy we başga da çağalarynyň ruhy ahlak taýdan kemale gelmegine ters täsir etjek hereketler ýa-da hereketsizlik etseler. 5-nji, çağanyň ejeti ýa-da kakasy ýa-da olaryň ikisi hem arakorlukdan, neşekeşlikden ýa-da toksikomaniýadan ejir çeken bolsalar. 6-njy, öz çağasynyň ýa-da ärining, aýalynyň ömrüne we saglygyna garşy bilkaslaýyn jenaýet etseler. Ata-eneni olaryň birini ata-enelik hukugundan mahrum etmek kadi tertibine geçirilendir. Ata-enelik hukugundan mahrum etmeklik üçin kadiyete ata-eneleriň biri ýa-da olaryň ornuny tutýan adam atanyň enäniň beýlekisini ata-enelik hukugundan mahrum etmek hakynda haksızlyk ardasy bilen ýüz tutmagy haklydyr. Bundan başga ata-enelik hukugundan mahrum etmek hakynda haksızlyk ardasy bilen kämillik ýaşyna ýetmedikleriň işleri barada toparyň, kämillik ýaşyna ýetmedikleriň işleri barada gullugyň, howsarlyk we howndarlyk idarasynyň ýa-da çağanyň hukuklaryny goramak borjy yüklenen idaranyň, şeýle hem prokuroryň öz ugtýarlyklarynyň çäklerini kadiyete tutmagy hak bardyr. Ata-enelik hukuklarynyň mahrum edilen ata-ene olaryň biri özleriniň ata-enelik hukuklarynyň mahrum edilen çağa bilen garnaşlyk faktyna esaslanan ähli hukuklary, şeýle hem çağalary bolan raýatlar üçin Türkmenistanyň kanunçylygyna belenilen ýeňillikleri we döwlet kömek pullaryna bolan hukuklaryny ýitirýändirler. Ata-eneniň olaryň biriniň ata-enelik hukuklarynyň mahrum edilmegi, olary öz çağasyny ekläp saklamak borjundan boşadýan däldir. Hormatly ata-eneler, çağalaryň terbiýelenmegi, eklenip saklanmak hem de jemgyýetimiziň kämil agdasy edip ýetişdirilmegi wagtyna Türkmenistanyň kanunçylygyna belenilen borçlarymyzyň ak ýürekden ýerine ýetirilmegi, jemgyýetimiziň sagdyn bolmagynyň wajyp şerti bolup durýandygy barada ýagdaýlara siziň üstüňize çekmek bilen agdalan sorawlar boýunça hukuk kömegini almak üçin adwokatyň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär.